Türkmenistanda döwlet guruluşlarynda işleýän müňlerçe sürüje hünär derejesi boýunça aýlygyna berilen gosmaçy tölegleriň ýatyrylmagy bilen indi bu baradaky kararyň kabul edilmeginden soň geçen 4 aýyň dowamında төлenen gosmaçylar hem eýýäm kemeldilen aýlyklardan tutulup başlandy. Ýatlatsak geçen sentýabrda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň awto ulug sürüjileriniň sürüjilerini taýýarlamak we gaýtadan taýýarlamak hakyndaky düzgünnamany tasdiqlamagyndan soň şu ýylyň başynda döwlet guruluşlarynda zähmet çeken sürüjilere ýanwaryň aýlygyndan başlap 1-nji we 2-nji derejelere laýyklykda diýişdilikde 25% we 10% gosmaçy berilen tölegleriň ýatyrlandygy ma'lum edilipdi. Bu onur ýyl sürüjilik tejribesi bolan 1-nji derejeli sürüjiniň 1500 manat etaty aýlygyna gosmaçy berilen 500 manatyň ýatyrlandygyny aňlaýdýar. Inni bolsa bu gosmaçylaryň bu arada kararyň sentýarda kabul edilmeginden soň tutulup başlanmaly edilendigini aýdyp, bu 4 aýyň içinde berilen gosmaçylar da eýýäm kemeldilen geljekki zähmet taklarmadan aljakdyklaryny aýtdylar. Diýip şahsiýetini aýan edip biljek maglumatlary agdamazlygy soran Türkmenabadyň 15-nji awtoparkynyň 50 ýaşlaryndaky ozalky 1-nji derejeli sürüjisi habarçymyza gurrun berdi. Ol edaranyň hatapçylarynyň muny bu baradaky degişli kararyň özlerine de diňe ýanwarda gelip gowşandygy bilen düşündirýändiklerini bellidi. Hatapçymyz sentyabr-dekabr aralygyna aýlygyma gosmaça diýilip berilen 2200 manatyň inni karda ögürlendigini, şeýle de munyň geljekki aýlyklardan ýagny aprele çenli tapgyrlaýyn tutulup alynjakdygyny aýtdy. Inni ýatyrylan gosmaçalar hem hasap alsaň men 1000 manat kem aýlyk almaly bolýaryn. Bu galan 1000 manat bilen maşgalamyň gün güzeranyny nädip aýlamaly bolar? Dip ýurtdaky ýetdi çökkündiň arasynda bir hojulukda 7 adam bolup ýaşaýan maşgalanyň agdasy nägileligini bildirdi. Ol häkimetleriň soňky ädiminiň özlerine şol tanda iş babatynda hem uly urgu bolandygyny bellidi. Bizim awtoparkymyzdan her gün 300 golay sürüji Türkmenabady ýolagçy gatna diýär. Olaryň ähli ähtiýaçlyk şaýlaryny, hatda sürüjileriň ýörüýte eşigini, kellämizdäki tahyanyny öz hasabymyza satyn alýarlar. Edaradan hiç ýyly kömek ýok. Ol başga da sürüjileriň jemlensip emele gelen ýagdaýlar boýunça prokuratura arda bilen ýüz tutmakçylyklaryny, emma öz sözleri bilen aýdylanda sürüjiniň kisesine göz alardan häkimetlerden oňoýly çözüde garaşmaýandyklaryny hem sözüne goşdy. Azatlyk radiosynyň sürüjileriň 100% bolýan meseleleri barada 2 fevralda yerli wagt bilen öýläni çelini döwlet edarlaryndan, şol sanda Türkmen Awto Uluglary agentliginden, ministrler kabinetiniň ýanyndaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginden hem kommentari almak tynançyklary netije bermedi.